Salam dostlar, hemmäňize täzeden hoş geldiňiz diýýärin. Bu gün men YouTube okuw toplumynyň üçünji bir wideosyny taýýarladym. Dostlar, indi näme kanalymyzy ösdürmäge dowam edýäs. Isleseňiz dostlar, wideomyza başlalyň. Bu wideoda nähili işleri ýerine ýetirýäs? Hawa dostlar, bu wideomyzda topluluk bölümine girýäs. Ýagny, dostlar, kanalymyzyň erbet ýorumlar kysmynda biraz wagt geçirýäs. Ýorumlar nädip ýorumlarda nädip düzediş girizip biljekdigimizi, nädip sazlamalar girizip biljekdigimizi görkezerin. Dostlar, käwagt ýorumlarda siz islemeýän ýorumlar, ýagny siz islemeýän sözler duş gelýär. Ýagny sögünç, kemsidiji sözler bolup biler. Olary biz bir şekilde aýryp bilýäs. Ýagny olary olar ýaly sözleri awtomatik ýagdaýda aýryp bilýäris. Muny nädip etmelidigimizi men size görkezip geçeýin. Isleseňiz topluluk bölümine geleliň. Indi bu biziň Indi bu biziň ýaýynlanan ýorumlar kysmymyz, ýagny ýaýynlanan ýorumlar bar. Bu ýorumlar hiç bir problemsiz problem problemi bolmaýan ýaýynlanan ýorumlar. Indi bärde bu barlaglar üçin garaşdyrylanlar bölümi. Bärde käbir kesgitlän sözleriňizden birini içine alýan bolsa, ýorumlar bu bölüme gelýär. Ýagny gözden geçirilişe garaşýan bölüme gelýär. Indi bärsi, bärsi spam kysmy dostlar. Bir kanal bar diýeli. Bu kanalda birnäçe kanala ýorum hökmünde, birnäçe wideoýa ýorum hökmünde diňe bir meňzeş sözleri ulanýar. Bu da spam kysmyna gelýär. Adatça siz bunu aktiwleşdirip bilýäňiz ýa-da kanalyňyzda erbet görünmegini başlaň görmegini islemeseňiz aktiw etmeýäňiz. Indi sag üstden ýokarda burçda Şu taýda dostlar şeýle bir sazlama nyşany bar. Muny tyklaýas we şu wagt ine görşüňiz ýaly toplulyk sazlamalaryna girdik. Burada e, bärde e, moderatorlar diýýär. E, bu ýeriň kän bir ähmiýeti ýok diýsegem bolýar. Bu dostlar ýorumlaryňyzyň sazlamalaryny sazlamalaryny düzeltmelerini düzeltmeler girizip bilmesi üçin Bir dost bellemek isleseňiz, onuň kanal URL-sini şu ýere girizýäňiz we o kişi siziň ýorumlaryňyzda düzediş girip biler. Mysal üçin, ýorumlaryňyzy aýryp biler ýa-da başga birnäçe zat edip biler. Ýagny diňe ýorumlarda üýtgeşmeler girizip bilýär. Bu ýerde engellenen sözler. Bu näme dostlar? Indi bu biziň görkezjek bolan sazlamalarymyzyň iň gowusy, iň gereklisi. Ýagny engellenen sözler diýer. Siz eger wideoňyzda görkezilmesini islemedigiňiz ýorumlar bolsa, ýagny sözler bolsa, olary dostlar şu görüp duran ýer boşluga e, ýazýaňyz. Şu kysma ýazýarsyňyz. E, meselem, şeýle ýazaly. Arasynda otururlar bilen birlikde şeýle şu şekilde ýazýaňyz. We soňra wideoňyzda eger şu görnüşdäki ýorumlar bar, e, bar bolsa, bu görnüşdäki ýorumlary ýaýynda görkezmeýär we awtomatik ýagdaýda barlag üçin garaşylýanlar kysmyna iberýär. We o ýorum wideoňyzda ýaýynlanmaýar. Ýagny aýdyşym ýaly o ýorum siziň makullamagyňyza garaşýar. Eger-de siz o ýorumy makullasaňyz wideoňyzda ýaýynlanýar, makullamasaňyzda şo taýda durýar. Ýagny ýaýynlanan ýaýynlanmaýar. Ýöne bu aýratynlyk käwagt işleýär dostlar, käwagt işlemeýär. Ýagny aýdaly 80% işleýär. Siz mysal üçin wideoňyzda islemedigiňiz ýorum hökmünde, ýagny bir sögünç ýaýynlanmasyny ýa-da bolmasa kemsidiji sözleriň ýaýynlanmasyny islemeýän bolsaňyz, o sözleri engellenen sözler kysmyna, ýagny size haýsy sözleriň ýazylmasyny islemeseňiz, hemmesini şu taýa girizýäňiz. Soňra dostlar şu ýokardan kaýdet diýýäňiz. Hawa, kaýdedildi. Hawa dostlar, indi şeýle aşağı doğru geleli. Bärde dostlar baglantylary engelle diýýär. Bu näme dostlar? Eger ýorumlarda hashtag ýa-da URL görnüşdäki linkleri islemeseňiz, bu kysmy aktiwleşdirýäňiz dostlar. Meselem, link hökmünde adamlar käwagt has bolgusyz zatlaryň linklerini goýup bilýärler we YouTube-yň spamyna ýapyşman göni girizip bilýär. Bunu siz engellemek üçin bärdäki düwmeni aktiwleşdirip bilýäňiz. Bu da has wajyp sözlerimden biri diýip aýdyp bilýärin. Siz bunu hökman aktiwleşdiriň. Çünki URL içine alýan ýorumlarda adatça gowy niýet ýok. Dostlar adatça on öz reklamyny ýapan dostlarymyz da bolup biler. Şoň üçin Men size bunu aktiwleşdiriň diýip maslahat berýän. Indi eger siz bunu isleseňiz aktiw aýyryp bilýäňiz, islemeseňiz-de bärden tık aktiwleşdirip bilýäňiz. Bärde dostlar, bärde-de hemme ýorumlara rugsat ber diýýär. Indi bärde bu dostlar zat siz uýgunsyz bolup bilýän ýorumlary barlamak üçin garaşdyr bar. Siz bunu saýlap bilýäňiz isleseňiz. Çünki siz bunu saýlanyňyzda engellenen kelimeler eger işlemesini isleseňiz bunu aktiwleşdirip bilýäňiz dostlar. Ýöne eger islemeseňiz hemme ýorumlara izin ber diýeni belleýäňiz hem-de şeýle bir zat bar. Hemme ýorumlary barlamak üçin garaşdyr. Bu bölümde bu bölümi tyklarsaňyz, tyklasaňyz, ýagny size gelen ähli ýorumlary, kanalyňyza gelen ähli ýorumlary siziň gözden geçirme bölümiňize gönükdirýär. Ýagny ýaýynlanmaýar. Siz gözden geçireniňizden soňra tassyklap bilýäňiz. Islän ýorumyňyzy tassyklap bilersiňiz, islemedigiňizi tassyklamaýarsyňyz. Şu şekilde bolýar dostlar. Mundan başga möhüm bir zat ýok diýip bilýärin. Ve bärde janly ýaýyn hatlaryňyz diýýär. Bu näme dostlar? Janly ýaýyn üçin, ýagny janly ýaýyn etýäňizmi etmeýäňizmi bilemok, ýöne muny-da bärden aktiwleşdirip bilýäňiz. Isleseňiz ýapyp, isleseňiz-de açyp bilýäňiz. Topluluk sazlamalarymyz şuňa meňzeş. Topluluk sazlamalarynda başga bir zat ýok meniň pikirimçe. Wideomyzy izläniňiz üçin köp köp sag boluň. Köp köp sag boluň aýdýaryn. Bu wideodan soňra direkt indiki wideoya geçmegi ýatdan çykarmaň. Indiki wideomyzda görüşýänçek hoş sag boluň.